Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündüligi. Awazada aralyk halas etmegiň halkara gaznasyna agza ýurtlaryň başly sonlarynyň samiti geçirildi. Şu gün Türkmenistanyň Awaza syýahatçylyk zowlawynyň Kongres merkezinde aralyk halas etmegiň halkara gaznasyna agza ýurtlaryň başly sonlarynyň samiti geçirildi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň 24-nji awgustda beren maglumatyna görä bu samite gatnaşmak üçin Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew, Kyrgyzstanyň prezidenti Soronbay Janbekow, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon we Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziyoyew Türkmenistana bardy. Samitiň öň ýanyna Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Özbegistanyň, Täjikistanyň we Gazagystanyň liderleri bilen iki-çäk gepleşikleri geçirdi. Mundan soň bäş taraplaryň gepleşikleri başlanyp onuň barşyna giňerimli meselelere şol sanyny aral problematy boýunça birelikde işleşmegiň perspektiwalaryna garalmagyna garaşlýar diýilip, resmi metbuatyň samitiň öňü sürüsini ýetiren habaryna bellenildi. Aralyk halas etmegiň halkara gaznasy 1993-nji ýylyň 4-nji ýanwaryna Daşkentde esaslandyrylypdy. Onuň maksady aral basseynindäki sosial, ykdysady we ekologik ýagdaýlary gowlandyrmakdan ibaratdyr. Bu gazna 2017-2019-njy ýyllarda Türkmenistan ýogul başçylyk edýär. 2017-nji ýylyň iýun aýyna Aşgabatda aralyk halas etmek boýunça halkara gaznanyň ýerine ýetirji komiteti döredilipdi. Bu komitet öz işini aralyk halas etmegiň halkara gaznasynyň düzgünlänmesine hem de aralyk halas etmegiň halkara gaznasynyň we onuň guramalarynyň derejesi hakynda Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň hökümetleriniň arasyndaky ulalaşyga laýyklykda amala aşyrýar. Aral boýunça regional derejede awazada geçirilýän samita gawatlap Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň wakalardan we tendensiýalardan habar berýän Kronika Türkmenistan neşriniň baş redaktory Farid Tuhpatulin bilen söhbetdeş boldy. Действительно, проблема Арала уже много лет. Doğrudan Aral problema tutuş Merkezi Aziýa regionuny ýynjylykdan gaçyrýar. Mysal üçin şu ýyl regionu duýly tozan turdy. Bu barada siz hem habar berdiňiz, beýleki çeşmelerim habar berdi. Regionu turan şol duýly tozan aralyň ýetirýän täsiriniň netijesidir diýip Tuhpatulin aýtdy. Ol aral problemasy boýunça halkara jemgyýetçiliginiň alada edýändigini ýöne iş ýüzünde edilýän işleriň welin ýabygorludygyny aýtdy. Международное сообщество, с одной стороны, обеспокоено, они создавали... Bir tarapdan halkara jemgyýetçiligi munyň aladasyny edýär. Aralyk halas etmek boýunça halkara gazna döredildi. Bir topor çäre geçirildi ýöne iş ýüzünde bitirilen hakyky işler juda az. Şonuň üçin bu problema entek uzak wagtlap daşky gurşawy regionda ýaşaýan adamlaryň jan saglygyna oňoýsuz täsir eder. Ýöne her niçikde bolsa ýol başçylar iň azyndan bu mesele boýunça ýynjylyksyzlygyny beýan edýärler. Ýagny ýurt başly tonlary duşluk geçirýärler. Bu mesele ekspertler, alymlar çekýärler. Şu zatlaryň özi hiç zat etmezlikden gowdur. Olar barlyk geçirip berja ediljek rekomendasiýalary işläp düzerler diýip umyt edesiň gelýär diýip Tuhpatulin Venadan telefon arkaly gurrun berdi. Рекомендации, которые будут исполняться. Maýyň aýagyna aralyň üstüne turan gaý regionu duýly tozan turuldy. Bu çal tozan Türkmenistanyň Demirgazyk vilayeti Daşowuzda hem de Günnogor vilayeti Lewapda hasy ýeti duýuldy. Ekin meýdanlaryny örtdi. Türkmenistanyň döwlet metbuatynyň ýazmagyna görä şu günkü duruşykda sözlän sözünde prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň Merkezi Aziýadaky suw hem de daşky gurşaw meselelerini halkara hukuk normalaryna laýyklykda, şeýle-de regiondaky ähli ýurtlaryň bähbitleri göz öňüne tutulup çözülmegini goldap çykyş edýändigini aýdypdyr. Ol suwdan aýaly peýdalanmak boýunça iri taslamalaryň durmuşa geçirilmeginiň oba hojalyk pudugyny ösdürýändigini, buğday, paýty we beýleki ekinleriň hasıllaryna oňyn goşant goşýanlygyny aýdypdyr. Azatlyk Radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan ençeme Türkmenistanly daýhan we oba hojalyk bilermenleri ýurdun ekerançylyk ýerlerine suwarym suwlarynyň ýeti ýetmezçilik edýändigini habar berýärler.
Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Tariýew. Türkmenistany erkin görüş boýunça sportsmen Indoneziýada geçen Tomsky 18-nji Aziýa oýunlarynda doping, ýagny gadagan edilen kuwatlandyrjy testini geçip bilmedik ilkinji türgen boldy. Bu barada Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi mälim etdi. 57 kilogram agrym boýunça çykyş eden 24 ýaşly Nazarow Rüstem doping testini geçip bilmeýäninden soň oýunlaryň destlapky çärik finalyndan çetleşdirildi. Ol özünün Hindistany Sandep Tomar bilen geçiren ilkinji duşugynda ýeňilse tezi bar bolupdy. Onuň test üçin 17 awgustda alynan peşewinden furosemida teristesi tapyldy. Bu madda WADA tarapyndan gadagan edilen teristeleriň sanawynda geçýär, diýip Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi maglumat berdi. Soňky ýyllarda türkmen sportsmenleriniň halkary ýarışlarynda doping sebäpli oýunlardan çetleşdirilýändigi barada maglumatlar gowuşýar. 2016-njy ýylda Türkmenistanyň agyr atletika boýunça ençimegedek çempiony, agyr atletika boýunça halkary derejesindäki ustad Umurbek Bazarbayew 2015-nji ýylda Amerikada geçen dünýä çempionatynda doping ulanandygy sebäpli 4 ýyl möhlet bilen halkary ýarışlaryndan çetleşdirilipdi. Şeýle-de 2013-nji ýylda gyýtga ağırlyk boýunça Türkmenistanyň ýuwruk Yelena Ryabowa gadagan edilen kuwatlandyrjy sebäpli Moskwada geçen halkary ýarışyndan öýüne uğradylypdy. Mundan başga Azatlyk Radiosy geçen sentýabrda Aşgabatda geçen ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynda baýrakly urunlary eýelen türkmen pählewanlarynyň ağzyndan 4-düsinden dopingiň tapylandygy, şeýle-de olaryň netijeleriniň ýatyrylyp, medallarynyň alynıp, käbirleriniň bolsa uzak ýyl türme tutuklugyna hökm edilendigi barada maglumat beripdi. Türkmenistanyň prezidenti türgenleriň halkary ýarışlarynda baýrakly urunlary almagy ugrunda resmiýleri dowamly basyş edýär. Gurbanuly Berdimuhammedow Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde geçen Tomsky Olimpiýa oýunlaryndan soň Türkmenistanyň sport baradaky döwlet komitetiniň başlygy Kakabay Seýidowa ýurdun türgenlerini halkary ýarışlaryna taýýarlamak boýunça guramaçylyk işlerinde göýberen kemçilikleri diýen kesitleme bilen bir känç beripdi we gysga wagtdan soň wezipesinden boşadypdy. Türkmenistan Rio oýunlaryna 9 türgen ýollady we olaryň hiç biri medal kazanmady. Galibertede Azatlyk Radiosynyň Aşgabat 2017 oýunlarynda türkmen pählewanlarynyň doping ulanandygy baradaky maglumatlaryndan soň ýurduň sport baradaky döwlet komitetiniň başlygy Toýly Kömekow, şeýle-de Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary hem de keselleriň aýramagyna garşy görüşýän adatyn daşar topurynyň başlygy Sapardurdy Toýliýew öz eýelýän wezipelerinden boşadylypdy. Emma şol pursat munyň bilen türkmen pählewanlaryndan bir kanun kuwatlandyrjylaryň tapylmagynyň arasynda nähildir bir ara baglanyşyň bardygyny anyklamak başartmady. Türkmenistan öz sportsmenleriniň halkary ýarışlarynda gazanan üstünliklerini Badavat habar berse-de, türkmen atletleriniň doping ulanmakda guman edilendigi baradaky habarlary ýyle ýetirmekden saklanýar. Tomsky 18-nji Aziýa oýunlary 18-nji awgust 2-nji sentyabr aralygynda Indoneziýanyň Jakarta we Palembang şäherlerinde geçip, oňa 45 döwletden 17.000 töweregi sportsmen gatnaşýar. Türkmenistanyň bu oýunlarda häzire çelini 2 agyr atletika boýunça kümüş we grek-rim görüşi boýunça bürünç medallary bar. Beýleki Merkezi Aziýa döwletlerinde, ýagny Kazakstanda 28 medal, Özbekistanda 20 medal, Kyrgyzstanda hem 9 medal bar. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, eferde habarlar günneligi bilen men ýoksun Anurwan.
Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 22-nji awgustda geçiren hökümet maslahatyny gowaça ýygyk edilşi, hususan ösüş suwunyň tutulşy we paýta ýygymyna görülýän taýýarlyk barada berilen hasabat diňläp, owa huzurlugyny gowy netijelerin gazanylýanlygyny bellädi. Emma Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolýan daýkanlar bu ýyl gowaçanyň hem suwsuz bolanlygyny we garaşlyan haslygyny anlamagyň kyn boljagyny aýdýarlar. Mundan Azatlyk radiosu ýurdun buğda eken daýkanlarynyň aglawasynyň bergili çykanlygyny habar beripdi. Bu bergi ekilen buğdaýyň köp ýerde göýdükdirilmegi, ýagny suw ýetmezçiligi bilen düşünülýär. Şu hepde Ahal vilayatyny uly ýollaryň boýuna ekilen gowaçanyň ýagdaýyny gören we daýkanlar bilen gurlaşan çeşmeňiň maglumatyna görä, bu ýyl gowaça eken kärenneçiler hem döwletden alan tohumlary, dökünleri, suw we tehnik hyzmatlar üçin bergili çykmakdan alada galýarlar. Gowaçanyň ýagdaýy erbet, gowaça ekilen kartalaryň içinde boş, hiç zat göw görmedik ýerler hem az däl. Köp ýerde göw görüş pes bolupdyr. Gowaçanyň göw gören ýerlerinde hem adamyň guşoklugyna ýetýän gowaça ýok. Bolup bilse diýdiňden bolýar diýip Azatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Şeýle dol kadaly boy almadyk we suw ýetmän gyssanan gowaçalaryň godalarynyň açylyp başlagan ýerleriniň hem bardygyny, ol paýtalary beýilleri fartukly ýaşlaryň eýýämden ýygyp ýörenligini habar berdi. Yerli synçylaryň köpüsiniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyny paýta ýygymy dawraly başlanyp, ilkinji ag altyn ýüklü kerwenleriň watan harmanyna uğradylmak üçin kän öňünden taýýarlyk görülýär. Hatda käte öňkü ýyllardan galan paýtany etrapdaky ammardan ýygyny ekin meýdanyna getirip gaýtadan harmana tawsyrýan halatlar hem bolýar diýip Könürgençli resmi Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Bu ýyl suw daşowuzda, lewapda marda hem az boldy we bu sebitlerdäki çeşmelerimiz hem gowaça eken daýkanlaryň bergili çykmakdan alada galýanlygyny habar berýärler. Bäherdenne öz sagalary bilen 5 hektar ýere gowaça eken kärenneçi Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşanyny bu ýyl döwlet edilen bergini üzmek üçin gapydaky mallaryny ýa dugulnak hallaryny satmaly bolmasa arazydygyny aýtdy. Azatlygyň habarçysy bilen gurlaşan daýkanlaryň köpüsi döwletiň tebii ýagdaýy, gurokçylygy nazarda tutup geçirimlilik etmegini isleýär. Emma mundan öň döwletiň am derýajosyny ekin meýdanlaryny suw basan we uly ýana galan kärenneçilere hem hiç bir ýardam etmänligi habar berildi. Ikinji tarapdan kärenneçiler ýyl gowy bolup, gowy hasyl alan ýyllarynda hem agyz dolduryp aýdarýaly bol girdeji almaýanlyklaryny, sebäbi döwletiň satyn alyş narhlarynyň üýtgegisiz galýanlygyny gurrun berýärler. Aşgabatdaky inamdar çeşmeňiň tasdiklamagyna görä, döwlet paýtanyň her tonnasyny daşary ýurtlara 3.000–3.5 miň dollary goly pula satýar. Emma bir tonna paýta öndüren kärenneçiniň eline galýan 50–60 dollar çemberindäki pul bolýar. Munun üstüne daýkan birleşikleriniň ýol başçylary owanyň tertip düzgünligine gödökçülük edýän polisiýa işgärleri, ýollar we beýlikler üçin çykarylýan harajatlar hem kärenneçileriň gazanjyndan tutulýar. Türkmenistanyň prezidenti 22-nji awgustda geçiren hökümet meclisinde hem daýkanlar üçin ähli şertleriň döredilenligini nykdady. Emma kärenneçileriň köpüsi şertleriň pesdigini edilýän talabyň bolsa reallykdan daşdygyny aýdýarlar. Halkara hukuk toporlar Türkmenistany paýta planlary bilen baglykda mejbur ähmeti ýygyderli ulanmakda tankyd edýärler. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepiliyet edýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşowuzda suwlardaky helakçylyk hadiseleri artýar, çağalar mejburi zähmete çekilýär. Daşowuz vilayatyny adamlaryň suwa gark bolup helakçyligi uçurmagy ýaly betbagyçylykly hadiseler köpelýär. Görogly etrawyna 8 çağa, olaryň 3-si uly adam Saparmurat Niýazow etrawyna 6 çağa, Goda etrawyna 4 adam, Gurban Sultan Eji etrawyna 3 adam ýapdy suwa gark bolup helak boldy diýip Azatlygyň Daşowuzdaky habarçy yerli häkimetleriň hataryna inamdar çeşmelerine salgylanyp 24-nji awgustda habar berdi.
Ene atalarynyň ünsüz galdyran 3-5 ýaş aralygyndaky çağalaryň hem suwa gark bolýan halatlaryna duşdy bolýar diýip habarçy belledi. Geçen ýekşenbe günü Boldumsaz şäheriniň bir ýaşaýjysy 4 ýaşly çağasyny ünsüden düşürip garawsuz galdyrýar. Munyň netijesinde şol çağa krantdan akan suwlaryň ýygynanan çuňlugy 1 metrlik çukuruna gaçyp helak bolýar diýip habarçy betbagatçylyga uçuran Boldumsazlygynyň anyk ad familiýasy bilen azatlyga maglumat berdi. Ýöne redaksiýa howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olaryň atlaryny agdamakdan saklanýar. Şeýle-de habarçy Niýaz Betrawyna bolup geçen paçygaly bir wakany habar berdi. Niýaz Betrawyna 4 sany ýaş çagy suwçala çekilen kanalda tor bilen suw südüp balyk tutmakçy bolýar. Olar kanalda helak bolýar diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde ol vilayetde çaga dähmetiniň ulanýanlygyna hem gurrun berdi. Inni çağalary işletmegiň täze usuly peýda boldy diýip ol gurruna dowam etdi. 3-5-nji klas okuwçylar suw satýarlar. Olar esasan duralgylarda köpeldi. Daý sowuk suw alaýda diýip ýalwaryp gazanjy edýärler. Çağalar owa hojalyk işlerine çekilýär. Olar owa ýerlerine gowaçy otap ýa-da onuň munyň gapysyna günlükçi bolup gazanç edýärler diýip habarçy belledi. Bular barada Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki köpçülikleriň habar serişdelerini agdalmaýar. Azatlygyň daşawuzdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde atsyz çykyş edýän habarçysy vilayetde suwa gark bolup helak bolýan adamlar barada hem de regionyň çägine çaga dähmetiniň ulanmagy barada maglumat berenden soň vilayetde ýaşy ýetginjek okuwçy ýyllaryň arasynda duş gelinýän wakalary ünsü çekdi. Ýokary klas okuwçylaryň arasynda ten töwdasyny edýän okuwçy ýyllaryň sany şu ýyl hasda köpeldi diýip habarçy ýerli häkimiýetleriň arasyndaky önümdar çeşmetine salgylandy. Olar gündelik ýejegini tapsalar razy ýagdaýlar gaty aýylgynç diýip habarçy maglumaty jemledi. Azatlyk bu hadisaları Daşowuz vilayetiniň häkimiýetlerini tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Halkara hukuk goraýjy guramalary Türkmenistany hususan paýtaçylykda mejburi çaga dähmetinden peýdalanmakda tanqid edýär. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosyny. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň onlarça ýaşaýjysy günde demir ýol wagdalynyň garşysyndaky Dagdan stadionunda jemlenýärler we garaşsyzlyk bayramy üçin maşklara gatnaşýarlar diýip 23 awgustda Türkmenistanyň alternativ täzelikleri atly garaşsyz neşir habar berýär. Neşiriň Aşgabatdaky çeşmeleriniň maglumatyna görä ýyl içinde marşrowka diýilen bu taýýarlyklara her döwlet idarasyndan 5 we 10 adam aralygynda çekilýär. Bayramçylyk güni prezident köşküniň öňünden dabaraly ýagdaýda geçmek üçin görülýän bu taýýarlyklara paýtagtyň ýokary okuw jaýlarynyň okuwçylary hem gatnaşýarlar. Şol Türkmenistan döwlet garaşsyzlygynyň ýyl dönümini ilkinji edek 27 sentýabrda bellər. 1991-nji ýyldan beri ýurdun esasy döwlet bayramçylygy 27 oktýabrda bellenýärdi. Bayramçylyk senetiniň üýtgedilmegi sebäpli häkimetler oňa görülýän taýýarlyklaryna hem ozalkysyndan ýer başladylar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň awgustyň başynda habar bermegine görä döwlet edara karhanalarynyň işärleri her çarşembe güni işden soň we bazar günleri öýlen saat 3-de maşklaryň geçýän ýer bolan Dagdan stadionuna barmaly bolýarlar. 45 gradus yssyda geçýän marşrowkalaryň 16:00-da başlanyp akşam saat 6 we 7 aralygyna çenli dowam edýänligi aýdylypdy. Azatlyk bilen töhbetdeş bolan gatnaşyjylaryň biri döwlet banklarynyň biriniň işgäri maşklara gatnaşýanlaryň arasynda saglygy gowşak adamlaryň we göreli denanlaryň bardygyny, olaryň käbiriniň ıssy howada fiziki hereketlere çydaman özlerini erbet duýýanlygyny aýdypdy. Çay suw bilen sowadadyjylaryň aşagynda oturýan işgärler üçin bu marşrowkalar duruşuna bir jebir suwsuzlukdan bokurdagy gurap, gözi garaňkyrap durany haýsy başa aýlanyp stadionyň kölegösünde kellesini tutup oturany haýsy diýip söhbetdeşimiz belledi.
Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşriniň maglumatyna görä bayramçylyk senetiniň golaýlamagy sebäpli häzirki wagtda döwlet işgärleriniň we studentlaryň gatnaşmagyndaky maşglar günde geçirilýär. Repetisiýalar şeýle geçýär, guramaçy mikrofondan görkezme berýär, haçan we nädip baýdaklary galgatmaly, nädip göremeli we haçan arkadagy şöhrat diýip gygyrmaly. Egerde kimdir biri wagtynda elini ýokary galdyrmasa ýa-da başgaça ýörese, dürli edaralardan jemlenýän ýüzlerçe adamlyk tutuş märeke, ähli hereketler gaýtadan başlamaly bolýar diýip neşir Aşgabatdaky çeşmesini sitirleýär we döwlet edaralarynyň işgärleriniň we hususan da medisina, pedagogika hem owa hojaly urundan bilim alýan studentlaryň gatnaşmagyndaky şeýle marşrowkalaryň daşuguzda hem Türkmenabatda geçirilýänligini habar berýär. Türkmenistanda soňky ýyllarda döwlet bayramçylyklary we teatr jemgyýetçilik çäreleri müňlerçe adamyň gatnaşdyrylmagyndaky köpçülikleriň çäresiz geçmeýär. Häkimetleriň guramaçylygynda geçirilýän şeýle çärelere büdjet işgärleri mejburi ýagdaýda gatnaşdyrylýar. Bellep geçsek, geçen ýylda döwlete degişli idara kärhanalarda, saglyk öýlerinde, banklarda, sosial üçinçilik bölümlerinde müşteriler bilen işleşýän işgärleriň çäreleri uğradylmagy şol idaralarda işiň ýatyp galmagyna getiripdi. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki sahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşulun. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündälik gepleşigimizi halkara temamyz bilen men Sehra dowam etdirýärin. Günnor Ukrainada Russiýa tarapdar separatistler bilen hökümet güýçleriniň arasynda bolan çaknyşyklarda 5 Ukrain eskeri öldü we başga da 7 sanyny yaralandy. Ukrainanyň Daşary işler ministrliginiň 23 awgustda beren maglumatynda munyň soňky bir aýyň dowamında Ukrain eskerleriniň öldürilmegi bilen bagly iň köp ýetkili waka bolandygy ma'lum edildi. Ukrain resmiýetleriniň maglumatyna görä eskerleriň 4-üsi Günnor Luhansk regionunda separatistleriň hökümet güýçlerine minomyotlar bilen od açmagy netijesinde dören we 5 sagat dowam eden söwüşde helak boldy. Şol bir wagtyň özünde separatistler özleriniň hökümet güýçleri tarapyndan edilen hüjümlere gaýtawl berendiklerini aýtdylar. AFP habar agentligi Ukrainanyň goranmak ministrliginiň medbuat wekili Dmitri Gutsulyaka salgylanyp 5-nji eskeriň konflikt zonadaky başga bir ýerde amala aşyrylan artilleriýa hüjüminde öldürilendigini habar berdi. 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri Kiev güýçleri bilen ýurduň Luhansk we Donetsk regionlarynyň käbir bölüklerine kontrol edýän separatistleriň arasyndaky söwüşde 10.300-den gowrak adam öldü. Minsk şertnamalarynyň bir bölegi hökmünde ok atyşy bethetmek barada kabul edilen ılalaşyklar başa barmady. Minsk şertnamalary konflikti çözmek maksady bilen 2014-nji ýylyň sentýabrynda we 2015-nji ýylyň fevralynda kabul edilipdi. 23 awgustda Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Ukrain güýçlerine ýokary kalibr artilleriýa ok bilen hüjüm edilendigini aýtdy. Ruslar ok atyşy bethetmek baradaky ılalaşygy bozup, biziň harby güýçlerimiziň pozisiýalaryna hüjüm etmäge synanşýarlar diýip Poroshenko belledi. Şeýle-de Ukrain prezidenti Luhansk we Donetsk regionlaryndaky konflikti gysga wagtda çözjekdigi barada 2014-nji ýylda beren wadasy üçin halkdan ötünç sorady. Halk muňa urşuň soňuna gysga wagtda ýetmek üçin bir mümkinçilik hökmünde garady. Men aşy uly tama döredenim üçin gynanýaryn. Men sizde häzir çenli hakykata öwrülmedik, umydy döredenim üçin çyn ýürekden ötünç soraýaryn diýip Poroshenko aýtdy. Birleşen Ştatlar we Ýewropa bileşigi Russiýanyň Günnor Ukrainadaky separatistlere berýän gollawy hemde 2014-nji ýylyň martynda Ukrainanyň Krim regionuny bekanun aneks etmegi sebäpli Moskwa garşy sanksiýalaryň ençemesini güýje girdi. Russiýanyň Günnor Ukrainadaky fitneçileri ýara, goşun we okdäri bilen üpçün edendigi baradaky ençeme delile garamazdan Moskwa muny ýygyderler reddedip gelýär. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnüligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.